Arzan egniňize geýýäňiz gymmatja eşigi Ikisi daşyndan şo. Bara bara. Näme etseňem gyzyl ary dowam edýär işini Körpe boş işleňi tasap dino Gowy aýdym ýazmak bize kino Körpe bulam saňa uly fino Waleýkim. Sizi gulçulyga söhbet etişende hoş gördük. Geliň, näme gerek zatlar? Ýasamak, döwmek, täsin bir hillerini aýt, näme mesele Al ogul, lýuboý zat çözýän, näme gerek? Kümüş? Kümüş gerek. Kümüş. Gyzyl bersene, sen birine sowgat etjek bolýaňmy? Men bara. Men kümüşüm bara. Gyzyldanam gymmat. Şeýlemi? Gyzyldanam. Ha, ony bejermelimi? Ýa. Bolýa, näme kümüş gerek saňa? Nämäni, niräni dakmaly? Agramyny aýtsana sen agramyny. Agramymy? Agram 100 kilo. 100? Men 100 kilo kümüş mat nirden tapaýyn? Men bunu alyp gitdän aşadan o. Men ýokkam Sähet dagy neme edäýýäňka? Agam. Ha? Men bunu asakma. Ýok, gelmez. Neme sen niräňe dakjak şony? Boýnuňa berin ýa birine sowgat etjek. Näme almaly? Tokgaja. Agram. Gabarit tokgaja. Tokgaja. Kesemli. Näme ýagdaý, baha näleräk? Pul, pul ýagdaýy näleräk? Bahasyny geçirdim. Geçirdim? Kime geçirdiň? Meň habarym ýok. Ejesine. Kimiň ejesi? Açkary. Kümüşiň ejesi. Owa. Kümüşiň ejesi. Keserle. Kümüş da men aýalym ejesi. Ýok, aýalyň nirden çykdy? Biz öz magazynymyzda, seň öz hojalygyňda, men agam öz magazynymy reklama edip otyryn. Sen aýalyň üçin geldiň bäri. Owa. Ha, kümüş genjaň ýoldaşymy? Hawa. Şey, kümüş gelneje gerek diýdiler, o her näme kümüş diýseň men hakyky kümüş bar. Hala işläp ber, alyp gidiber al sen. Kümüş. Söýgüň syganok hiç zada Biz söz berdik asmana Bu günlere gelmedik bir wada Kyn günlemde Diňe sen Bärde de ine bärde. Fokus tutdum. Kümüş. Bar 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 bar. Men kümüşüm gyzyldan. Bolýa, o nesip etsin öyle. Gowy bäs. Gowy gowy bar al. Tamam. Çala meňzäp bilseň saňa sylag.